Birleşen Ştatlarda yaşayan musulman ruhansy. Bir zaman Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın yarany bolan ýöne 2016-njy ýylda döwlet agdarlyşygy finansygyna aýplanan Fethullah Gülen onuň wagtlaryny çap edýän Herkul web sahypasynyň habaryna görä 83 ýaşynda bosgunlukda aradan çykdy. Bizim muallymymyz 2024-nji ýylyň 20-nji oktýabryna soňky wagtlarda Bejergalyan keselhanasyna sagat 21:20-de aradan çykdy diýip web sahypa X platformasynda aýtdy we lukmanlaryň bu ýagdaý barada ýakyn sagatlarda beýanat çap etjekdigini habar berdi. Habarda Gülen'iň haýsy keselden bejergalanlygy aýdylmady. Ol 1999-njy ýyldan bäri Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bosgunlukda ýaşaýardy we 2017-nji ýylda türk raýatlygyndan mahrum edildi. CNN Türk Gülen'iň ýegeniniň sözlerine sargylanyp Herkul'un habaryny tasdik etdi. 2016-njy ýylda Erdoğan'a we hökümete garşy guralan döwlet agdarlyşygy finansygy ýurtda öwürlüşik pursata boldy. Pitneçe eskerler prezidenti häkimetden çetleşdirmek finansygyny edip, söwüş uçurlaryny, tanyklary we beýleki agyr harwen jamlar alyp gaçanyna 250 tögere adam helak boldy. Bu waka Türkiýanyň hökümetiniň hyzmat diýip bilinýän Gülen ulgamyny agdarlyşyk finansygyny aýplap, oňa garşy ähli taraplaryň uruş elan etmegine sebäp boldy. Gülen bu aýplamany üzül kesil ret etdi. Türkiýe hyzmaty terror romasy gasaplýar. Bu aýdyň däl, ýöne esasan bilim işlerine we raýat jemgyýetini ösdürmäge gatnaşýan täsirli topar hökmüni bilinýär. Türkiýede bolan döwlet agdarlyşygy finansygynyň soň 10 miňlerçe adam işden boşadyrlygy tutsak edildi. Şeýle-de Gülençiler diýilýänleriň köpçüliklerin ýygnalmagynyň arasynda Ankara bilen Gülen'iň hususy mekteplerini açan ýurtlaryň arasynda gatnaşyklar gitdigiçe dartgynlaşdy. Gülen'e garşy kampaniýa Türkiýanyň Tewitdäki yaran ýurtlaryna hem ýaýrady. Käbir Merkezi hökümetler şol sanyny Türkmen hökümeti Fethullah Gülen'iň magarif çuğramalary bilen Türkiýede bolan agdarlyşyk finansygynyň olal başlanan hyzmatdaşlyga garşy berk çäreler gördi. Türkmenistanyň agdarlyşyk finansygynyň käňeň açylan Türkmen Türk mektepleri şol sanyny Türkmen Türk Üniversiteti müňlerçe Türkmenistanlynyň yerli synçylaryň aýtmagyna görä gowy bilim almagyna, şol sanyny ingliz dilini gowy öwrenmegine we soňu bilen Türkiýede beýleki daşary ýurtlarda okumagyna, işlemegine giň ýol açdy. Emma bu wakadan soň Gülençi olmakda guman edilen Türkmenistanlylaryň onlarça şol sanyny ýurtda sylanýan telekeçiler dürli gümürtük aýplamalar bilen uzak ýyllyk türme tutsaglygyna hökm edildi. Azatlyga gelip gowşan maglumatlarda aýdylmagyna görä olar tutsak edilende we ýüklenýän günäni boyun aldyrmak, başga adamlara garşy görkezme bermäge mejbur etmek praktikasynyň çägini agyr gynanmalary sezewar edilipdir. Azatlyk Türkmen Türk mektepleriniň uçurumlarynyň duýsar bolýan repressiýalary, Türkmen ýöri togullyklarynyň Gülen hereketi bilen gatnaşyk edýän raýatlary ýygarlaýyş hakyndaky soňky maglumatlary may aýyna we oktyabr aýynyň başynda hem berdi. Soňky ýyllarda Gülen bilen ilteşikli bolmakda aýplanýan türk raýatlarynyň käbiriniň başga ýurtlarda tutsak edilip zor bilen Türkiýe äkidilen barada habar berildi. Şeýle ýagdaý türk-kyrgyz magarifçisi Orhan Ynanly babatynda hem boldy. Ol 2021-nji ýylda Türk agentler tarapyndan Kırgızstanyň alınıp gaçyrly we öz isleginiň tersine Türkiýe'ye getirildi. Goşa Kırgız Türk raýatlygy bolan Ynanly şu ýylyň iýun aýynda ýaragly terrorçy topar döretmek aýplamasy bilen 21 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi.